ýörüniň üçinçiligini seretmegiň wajypdygyny aýtmak bilen anyk nämäni göz öňünde tutýandygyny aýdyňlaşdyrmady. Munyň netijesinde gymmatlan hem defisiti urulan haritlaryň ilaty elieter wakadan we bol mukdarda satylyp başlanmajakdy hem nämälim bolmagyna galýar. Ýurdun degişli azyk we sowda edaralary hem bu mesele boýunça Azatlyk radiosyna hiç hili goşmaçy maglumat berip bilmediler. Şol bir wagtda prezidentiň bu çykyşyndan 2 gün geçdi, ýurdun bazarlarynyň ýagdaý ütgüsizligine galýar. Ýakynda Balkan welaýatyna bolup gaýdan Aşgabatyň ýaşaýjysy Aman Murat Bugaýew gyt haritlaryň entigem tapdyrmaýanlygyny, bahalarynyň peselmän gaýta galmak bilen bolýanlygyny gurrun berdi. Käbir haritler bar ýöne pesderejel haritler meselem umut araslarının parçasından alınyan ahaliyağı yok, onu derek araslanmadık. Pamuk bilen çiğityağı parçasından alınyan yağ satılıyor 5 litrlik kavamda bahası 31 manat 15 tenge duruyor. Olur 15 manat duruyor. Bundan 2 ay durun. Ya olmasa un küsiyarlar birine tapılıyor unun birinci sortu tohum kendiden yukarı sortu olsa 1 manattan satılıyordu. Soňky bir aýyň dowamında unun birinci sortunun 1 kilogramynyň bahasy 1 manata ýetipdir. Yukarı sort bu unun 1 kilogramynyň bahasy bolsa 1 manat 50 tenge ýetipdir. Şeýlede magazinlerde şeker ýok. Oňa derek gant bar, oňa bahasy öňküsinden 60-70% semesi kymmatlapdyr. Azatlyk radiosynyň daşywuzda kawarçylary hem Sewitde haritlaryň gytlygy bilen baglykda hiç gili ütgeşkiligiň ýokdugyny habar berýärler. Bu aralykda prezidentiň täze bayramçylyk taýýarlygy bilen baglykda eden çykyşy bilen birlikde Türkmenistanlylar adyklaryň gytçylygynyň we gymmatlygynyň öňden planlaşdyrylan dawaralary hem täsir ýetirýändigini aýdýarlar. Lewapli Akmeňli daýda Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde geçen ýyldan bäri planlaşdyryp gelýän Peýgamber ýaş dawarasyny goýbolsun etmeli bolanyny aýtdy. Bayramçylyk zat bolanda her kim öýüne akdyk çoğlugy, gelin gyzlaryň bayram gutlak gelýär, her kim ejelerim görüp gelýär, ýörüte gelmäge häzir ýagdaýyňa meten nokta. Şonda şolary bolelin ýitirin diýsen, ýetirin polanok 1 kilo söýjüň 15 manat bolsa, 16 manat bolsa, toýa bolsa ýagdaýyň ýetenden etmeldi. Plan etdi diýenen bolýarlar. Molelin olar göýnüňdäki ýaly ýdirip içirip bilen ok öýüňe gelen mehmana. Gal bersede, mundan öňler bazar resmileri süwdäwärleri aýlanyp, ad haritlaryny belli bir nırh kesýän halatlar hem bolýardy. Emma haritlaryň öňünde bir waga görkezülen bolsa-da, olar has gymmatdan satylýardy. Süwdäwärler resmileriň kesgitlen nyrhyndan süwda etseler, özleriniň uly zyana galjakdyklaryny aýdyp, öz hereketlerini düşündirýärdiler. Sözümiziň ahyryna jemlesek, döwlet resmileri we mediasy ýurtdaky adyk gytçylygy we bahalaryň artmagy bilen baglykda hiç hil maglumat bermeýärler. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlygy maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnelik gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Ýokary bilimli daşary ýurtda tamamlan daşawdly Resul inni 4 ýyldan gowrak wagt bäri öz okan ugrunça işe ýerleşip bilmän hususy taksiçilik bilen meşgullanýar. Daşawd welaýatynyň Bollumsaz etrawynyň ýaşaýjysy 27 ýaşyna golaýlan Resulyň aýtmagyna görä, muňa welaýatda işsizligiň giňden ýaýramagy sebäp bolýar. Men 2012-nji ýylda Belarusyň ýokary huzaýlarynyň birine ykdysadyýetçi hasapçy bolup okumy tamamladym. Şondan soň Türkmenistana dolanyp daşary ýurt diplomy tasdiklatdym we öz okan hünerim boýunça iş gözlegine çykdym. Ilki bilen öz dogduk etrafyndaky banklarda we edara karhanalarda iş gözledim. Bu ýerde iş tapman welaýatyň ähli etrapdyr şäherlerine aýlanyp iş tapmaga ýynanışdym. Emma maňa tutuş welaýatda da iş tapmak başartmady.
Dip Resul gurrun berýär. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan daşawdly ýaşlaryň başga da ençemesi daşary ýurtlaryň ýokary kujaýlarynda okuwuny tamamlap, ýurda dolananlaryna bir näçe ýyl bolsa da iş tapmakda uly kynçylyk çekýändiklerini aýdýarlar. Bu kynçylyklaryň sebäpleriniň näme bilen baglanyşyklydygy dogrusyna anyk bir zat aýtmak kyn. Emma daşawdly ýaşlaryň käbiri öýdlerine wada berilen iş orunlaryny başga adamlaryň, hususan da ýokary derejeli hökümet resmiýetleriniň tanyş bilişleriniň işe alınýandygyny aýdýarlar. Nire barsan şol bir jogap eşitýärsiň. Pensiýa çykmaly 2-3 sany işgärimiz bar. İş ýeri boşasa hökman habar eder diýerler. Emma aradan bir näçe aý hatda ýyl geçdi olardan habar hatyr bolmaýar. Soňam şol boşan iş ýerlerini häkimiň ýa-da prokurorlaryň tanyş bilişleriniň işe alynanyny bilip galýar. Dip Resul aýdýar. Ýeri gelende ýatlasak Türkmenistanda adamlaryň işe ýerleşmek üçin para bermeli bolýandyklary, munyň bolsa tanyş bilişleriň ýa-da üçünji şahsyň üstü bilen amala aşyrylýandygy barada Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna ýygy-ýygydan maglumatlar gelip goşýar. Käte işe ýerleşen käbir türkmenistanlaryň beren parasyny işläp ýygyna almanka işden kowulýan halatlarynyň hem bolýandygy aýdylýar. Häzirki wagtda Resul we onuň ýaly ýokary bilimni daşary ýurtda tamamlap gelen ýaşlaryň ençemesi öz sebitlerinde iş tapman, käbirleri öz qaqasynyň köne awtoglawyny alyp hususy taksiçilik bilen meşgullanýarlar. Käbirleri bolsa guruluşykda işleýär ýa-da owada mal wakyp gün güderanyny dolaýar. Ýeri gelende aýtsak Türkmenistanda her ýyl 100.000 çemesi okuwçy orta mektebi tamamlaýar. Ýöne ýurdun ýokary kujaýlaryna her ýyl 7.000-den gowrak student kabul edilýär. Türkmenistanly ýaşlaryň müňlerçesi ýokary bilimni dünýäniň dürli döwletlerine, esasan Türkiýede, Russiýada, Ukrainada, Belarusda, Hytaýda we Birleşen Ştatlarda we beýleki ýurtlarda dowam etdirýär. Ukrainanyň Türkmenistanyň ilçihanasynyň resmi maglumatyna görä 2013-2014 okuw ýylynyň dowamında Ukrainada 14.000-den gowrak türkmenistanly student bilim alypdyr. Sözümiziň ahirine aýtsak, ýokarda gurrun edilen mesele dogrusunda Azatlyk radiosuna degişli türkmen resmiýetlerinden kommentari almak başartmady. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu, hormatly radio dinleýijiler, habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýärin. Türkiýanyň Istanbul şäherine guramaçylykly jenaýat edýän türkmen toparlarynyň öz Türkmenistan raýatlaryna garşy edýän jenaýatlarynyň üst açylypdyr. Istanbullu guramaçylykly jenaýatçylar tarapyndan talanan bir türkmen raýaty telewideniyede çykyş edip kömek sorapdyr. Türkmen migranty Istanbullu günnelik işlerde işläp Türkmenistandaky maşgalasyna we howstarlaryna pul berýän ekeni. Ýöne ol soňky gadanan pullaryny Türkmenistanda mätäçlik çekýän maşgalasyna ýerip bilmändir. Türkiýanyň ATV telekanalyna interwiu beren Ferhet atly türkmen raýatynyň gurrungyna görä, Türkmenistanyň bir denan internetiň üstü bilen ondan kömek sorapdyr. Ol denan özüniň Türkmenistandan ýaňy gelendigini we tanyş bilişi bolman soň häzirlikçe köçede galýanlygyny aýdypdyr. Illeşniň ýagdaýyna haýpy gelen türkmen migranty internetde görkezlen salgy boýunça ol denana kömek etmäge barypdyr. Soň ol denan telefonyny oňa men şu wagt goşgulamlamy ýygnaýan, häzir men bir garnaşym baryp seni men ýanyma alyp gaýdar, sen gelengden soň goşsory taksa ýüklep äki ders diýipdir. Oň ýanyna bir türkmen raýat gelipdir. Olar çola bir ýere barypdyrlar. Şol wagt gawatdan 3 tane türkmen migranty çykypdyr. We olar 4 bolup oňa pyçak çekip haýwat atyp yüzündäki pasportyny, $200, 200 türk lirasy puluny we telefonyny talap alypdyrlar. Aýdylşyna görä Türkmenistanly ol denan internetde ýa-da sosial mediada öz illeşleri bilen ýörüýte tanyşyp, dostlaşyp, soňam galmaga yerim ýok, pulum oturdy diýen bahanalar bilen olary şol guramaçylykly jenaýat toparynyň dudugyna düşürip berýän ekeni. Türkmenistanly migrant Serhet we oň bilen bir öýde bolýan illeşem ýene şol türkmen denany tarapyndan Istanbulyň 2 telli diýen ýerine çağırlypdyr. Bu edek türkmen migrantlary ätiýaşdan Sinan Keleş atly türk goňşusyndan kömek sorapdyrlar. Olar guramaçylykly jenaýat edýän Türkmenistanly topardan Serhetiň pasportyny gaýtaryp almak isläpdirler. Ýöne olaryň garşysyna gaty köp ýaragly adam çykan soň alaşsyz ýyna gaýtmaly bolupdyrlar.
Şeýle ýagdaýa uçuran bir türkmen raýatynyň aýtmagyna görä, guramaçylykly jenaýat toparlary köp ýyldan bäri Istanbulda şeýle talaňçylyklary we jenaýatlar edip gelýärler. Iň merkezi olur. Türkiýe işlemäge gelýän türkmen raýatlaryň pasportyny aeroportda allap, elinden alyp, soňam ýylyna gaýtaryp bermek üçin ummasyz pul talap edýärler. Ol bir gedek Istanbuluň aeroportyna bir illeşini garşy almaga baran makaly, guramaçylykly jenaýat edýän türkmen toparynyň agdalary tarapyndan saklanypdyr. Soň olar oň we ýanyndaki illeşiniň pasportyny, pullaryny, telefonlaryny we başga da pulu durar ýaly näme sebäp bolsa talap alyp gidipdirler. Ol özüniň wizasy bekanun ýagdaý sebäpli türk polisyna ýüz tutup bilmänligini we guramaçylykly jenaýat edýän türkmen toparlarynyň hut şeýle ýagdaýdan peýdalanýanyny görünýär. Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan ol türkmen migranty guramaçylykly jenaýat edýän türkmen toparynyň talaňçylyklardan daşaryn jany kastetmek we adam yaralamak ýaly jenaýatlary da amala aşyrýanyny belleýär. Türkiýede işleýänleriň aglaby köpçüligi wizasyz bolanyny üçin türk polisiýasyna arz şikaýet edip bilmeýärler. Käbir türkmen migranty bolsa öz gazanjyndan şeýle toparlara ýygy giderle pas bermäge mejbur galýanyny sözüniň üstüne goşdy. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepliyer Azatlyk Radiosy. Habarlar gündeligimizde men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanyň Daşoz vilayatyndä 2 gün bäri ýowurlar geçirilýär. Şuňlar şäherlerde we vilayatyň birnäçe etraplarynda araççylyk işlerini köpçülikligiň ýerine ýetirýän dürli döwlet edaralarynyň işgärlerini görmek mümkin. Azatlyk Radiosynyň habarçysy Mekan Täşliýew şeýle gurrun berýär. Hökümet edaralarynyň, gaz edaralarynyň, soğuk edaralarynyň ýa-da başga hökümete gürüşli edaralarynyň işgärleriniň aýal gyýy bolsun, köçelerde şu wagt elleri piýilli, toparlanyşyp, ot ýakyşyp, soğukda da sarky, üşüp duralaryny göze iýilýär ýollarda. Arasalamak we temizlemek boýunça işler ýetatan uly ýollaryň uğurlarynda şeýle gözi ýylýan ýerlerde amal aşyrylýar. Türkmenistanda büdjetden aýlyk alýan işgärleriň köçeleri arasalamak işlerine gatnaşdyrylmagy ýygy-ýygydan amal aşyrylýar. Emma soňky ýyllarda bu iş iýdi giderli häsiýete eýe boldy. Adatça uly ýowurlar bayramçylyklaryň öňü tirasynda şeýle-de resmi dawaralar ýa-da medeni sport çäreleri bilen baglylykda geçirilýär. Şeýle-de köpçülikliň ýowurlar döwlet baş tutanynyň regionlary edýän saparlarynyň öň ýanyna gabat gelýär. Daşowda şuňlar döwlet işgärleriniň arasaly işlerini köpçülikliň gatnaşdyrylmagynyň we görülýän taýýarlyklaryň sebäpleri barada resmi taýdan hiç hili maglumat berilmedi. Şeýle-de şuňlar ulularyň ýowara gatnaşyp köçeleri arasalamak, temizlemek işlerini köpçülikliň berjaý edýän wagtynda Daşowda beýleki vilayatlardan baran mektep okuwçylary hem köpçülikliň jemlenýärler. Habarçymyz Mekan Täşliýew çağalaryň jemlenmeginiň haýsy da bolsa bir sport çäretine görülýän taýýarlyklar bilen baglaşdyrylýanlygyny belledi. Emma sport bilen bagly ýa-da başga bir resmi dawaralaryň geçiriljegi barada ilata habar berilmänligini aýtdy. Mektep okuwçylary da gatnaşdyryp şol vilayatlar arasynda bir ýaş satır geçirilýän bolmagy mümkin. Täze Mardan, Lewatdan gelýän çağalar da şoňa bar men görýän bular kwartira gözläp ýa-da gyzaý gözläp görülýär bar da. Ýetinji klas okuwçylar. Häzirki wagtda Daşowda araççylygy berjaý etmek bilen bagly talaplar köçeleriň uğurlarynda ýerleşýän hojalyklardan hem edilýär. Daşowda geçirilýän häzirki ýowurlara döwlet işgärleriniň mejburi ýagdaýda gatnaşdyrylýanlygy, araççylyk işlerine gatnaşmaýan işgärleriň bolsa özlerine derek hakyna adam tutup iýermeli bolýanlygy habar berilýär. Gepliyer Azatlyk Radiosy. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Tutuş dünýäde korrupsiýa garşy iş alyp barýan Transparency International guramasynyň täze hasabatyna aýdylmagyna görä, Ýewropadan tä Orta Aziýa bolan regiona ýaşaýan ilatyň 3/1-iniň garaýşyça bu ýurtlaryň ýüzbeýiz duran iň goly problemlarynyň biri korrupsiýa.
16 noyabrda çıkarılan hasabatda Avrupa Birleşigine degişli ýurtlaryň aglabasyny, şeýle hem öňkü Sovet respublikalarynyň aglabasyny we Türkiýany öz içine alýan regionna ýylatyň 3den biriniň hökümet işgärleriniň we kanun çykaryjylaryň köpüsine ýa hemmesine korrumpirlenen diýip garaýandygy bellenýär. Ýylatyň ýaryndan ýokarysy öz hökümetleriniň döwlet sektorunaky korrupsiýa garşy ýeterlik göreş alyp barmaýandygyny aýdýar. Bütün dünýäde korrupsiýa garşy iş alyp barýan guramanyň 2016-njy ýylky hasabaty Gülmatarda Britaniýa we Portugaliýadan tägünnegorda Orsiýet we Kazakstana çelli bolan 42 ýurtda 60.000 adam bilen geçirilen söhbetdeşlige esaslanýar. Barlagda bellenmegine görä Moldowada ýylatyň aglaba köplügini alalandyrýan zat korrupsiýa. Soraglara jogap berenleriň 67% bu ýagdaýa öz jemgyýetleriniň %100 duran iň uly problematy diýip baha berýär. Kosovoda, Ukrainada we Bosniýa-Hersegovinada bolsa korrupsiýa ýurtdaky mühim problemalaryň biri diýip garaýanlaryň sany 50%-den hem ýokary. Romaniýada, Kyrgyzstanda, Serbiýada, Orsiýetde, Ermenistanda, Kazakstanda we Makedoniýada ýylatyň ýaryndan azagy korrupsiýa iň uly kynçylyklaryň biri diýip garaýar. Hasabatda Ýewropada we Orta Aziýada ýaşaýan ýylatyň 3den biri hökümet işgärleriniň we kanun çykaryjylaryň köpüsi ýa hemmesi korrumpirlenen diýip pikir de, olaryň bu döwlet işgärlerine bolan anam derejesi bir-birinden düýüp göter tapawutlanýar. Mysal üçin Ukrainada, Albaniýada, Bosniýada, Kyrgyzstanda, Romaniýada we Moldowada pikir soraşlyga gatnaşanlaryň ýaryndan gowragy parlament wekilleriniň ýokary derejede korrumpirlenendigini aýdýarlar. Moldowada bolsa bu san 76% ediň. Soruluşyk geçirilen regionaky ýurtlaryň aglabasyna ýaşaýan adamlar hökümetiň içindäki korrupsiýa garşy göreşmekde öz hökümetleriniň gaty yaramaz ýa gawşak iş alyp barýandygyny aýdýarlar. Siýasaty korrupsiýadan arastalamakda öz hökümetleriniň alyp barýan işlerine has tanqidi garaýanlar Ukrainlar 86%, Moldawanlar 84%, Bosniýalylar hem 83%. Hasabat şeýle hem paraxorlugyň regionlaky ýurtlaryň köpüsine adaty zat bolup galýandygyny görkezýär. Döwlet işgärlerinden gerekli hyzmatlary edilmekde para berendiklerini aýdýan maşgalalaryň sany ortaça hasap bilen 6-dan 1. Paranyň has köp duş gelýän ýeri Täjikistan. Bu ýerde soruluşyga gatnaşan maşgalaryň ýarpysy para berendiklerini ma'lum etdiler. Täjikistanyň ýanyndan bolsa 42% bilen Moldawa gelýär. Azerbaýjanda, Kyrgyzstanda we Ukrainada bolsa bu san 37, Orsiýetde 34%. Paranyň has az duş gelýän ýeri Ýewropa Birleşiginde durýan ýurtlar. Olaryň arasynda hem ýokary ornda durýan Romaniýa 29%, iň aşaky ornda durýan hem Britaniýa 0%. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlygy maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündəligi. Demirgazyk Awganystanyň Serpul welaýatynyň merkezine de jeňçiler hüjum etdi. Serpul şäheriniň goýunda jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda uruşyň dowam edýändigini erli resmiler habar berýär. Serpul welaýatynyň Saýat atly etrafynda Islam döwleti atly toparyň militarlary herekete başlapdyr. Söwüş hereketlerine Pakistanly general ýolbaşçylyk edýär diýip Serpul welaýatynyň yerli geňeşiniň başlygy deputat Muhammed Nur Rahmany Azatlyk Radiosyna aýtdy. Serpuldaky soňky ýagdaýlar barada men Şaýmerdan Ulumrady sizi Kabuldan tanıştyrýaryn. Serpul welaýatynyň häkimi Muhammed Zahir wagtyň aýtmagyna görä, welaýatyň paýtagty Serpul şäheriniň goýunda jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda aldym berdimli söwüş barýar. Welaýatda harby taýýarlyk ýokary derejä çykaryldy. Uruşa hawa güýçleri hem çağıryldy. Çaknaşykda Awgan güýçlerine de ziýan ýetdi. Hüjumçylariň 2 meşhur komandiri uruşda helak boldy. Serpul şäheriniň 4 ýanyndan jeňçiler hüjuma başlady. Awgan güýçleri jeňçileriň hüjumuna gaýta ul berýär. Uruşa Erbeki atly yerli ýaragyllar hem gatnaşýar diýip häkim bellidi.
جنگ به شدت جریان دارد. چتبول‌های وزارت دفاع با کمک نیروهای امنیتی شدافتند. نیروهای نظامی خود در حال آماده باش درجه 1 Serpul welaýatynyň bir etrapy jeňçileriň iýeçiliginde galýar. Böýleki etraplarynda hem jeňçiler ýerleşipdir. Uruşyň Serpul şäheriniň mahallelerinde barýandygyna garamazdan asuda ilata ziýan ýetmändigini Serpul welaýatynyň polisiýasynyň başlygy general Abdulqayyum Baqizoy öňe sürdi. Ýöne söwüşde awgan güýçleriniň ýetki çekendigini general tasdiqlady. Talafati milkiyata mahal niroy amnitisten wujud nadaran. Talafati niroy amniti şiit şudan. Serpul welaýatynyň 7 etrapy bar. Welaýatda özbek, puштун, täjik we hazarlar goçum bolup ýaşaýar. Serpul welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygy deputat Muhammed Nur Rahmany welaýat boýunça howpsuzlyk şertleriniň agyrdygyny aýtdy. Halkyň gorku astynda ýaşaýandygyny deputat ma'lum etdi. Serpulda wazir amniýetsi neçe kundan buyon negaron kununda bulgan mardum benihoyat hawotyrga neçe noktadan taliblar hujum ketirgan. Hodiring, Buqovi, Sangtuda taliblar hamle hujumy qilgan. Hammasi marbut markaz viloyat bo'ladi. Vaziyat amniyati benihoyat xarob. Serpul welaýatynda Islam döwleti atly toparyň jeňçileri baýdak galdyrypdyr. Deputatyň aýdysýaça, grup Daesh ham bor. Marbutat saýat şu istiqamatlarga har grupny aty Gazanfar dep şu istiqamatlarga faoliyat qiladi. Şu vaziyat amniyati saýat xarob bolgan. Serpul şäheri Türkmenistanyň iýerilýän elektrik tok bilen öpjün edilýär. Emma elektrik geçirjesine de jeňçileriň ziýan ýetirýändigini deputat Muhammed Nur Rahmany nagtady. Düşman amla kılıp barqty hata kıldılar. Yolga çıkıp barqtan vurup Serpul şuruny ýoluna kesdi. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günneligimizi geçirip gutarýar. Sazlar kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.